الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمر بن حزم وآمره أن يأخذ بالحق كما أمره الله وأن يبشر الناس بالخير ويأمرهم به ويعلم الناس القرآن ويفقههم فيه وينهى الناس فلا يمس القرآن إنسان إلا وهو طاهر إلى آخر الحديث وصدق رسوله النبي الكريم الأمين بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله Tamamy hazirin mejlisden muaddibana haýyş etýärin yhlas bilen bir mertebe Durud Şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman biraderler! Huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Syreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 226-njy bagşy, 226-njy silsilesi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We beýanymyzyň mowzu we ynwany Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň muhtalif mantykalarga wafdu namaýandalary ibermekliginiň beýanynda. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Jeziratul Arabyň we Serhadaty Arabyň mutaaddat mantykalaryna köp bela wafdu namaýandalary iberdi ki olaryň muhimraklary birnäçe kabyly zikr ki onda muhim wakalar wukuwa gelen bolsa huzurlaryňyzda silsile be silsile beýan boldy. Sene onlenji hijride Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Ýemen diýen memleketge öz Jelilül Kadr sahabalaryndan iki neferi ustad edip, muallimi ulumy dini, dini ulumlary talim bermeklik üçin Ýemen diýen memlekete Pygamber sallallahu aleýhi we sellem iberdiler. Hazreti Abu Musa Eş'ari radıyallahu taala anhu. we Hazreti Muaz ibn Jebel razyýallahu taala anhu bu ikisini Pygamber sallallahu aleýhi we sellem dini talim bermeklik üçin täze musulman bolan musulmanlarga Kuran talim bermeklik üçin bulary Ýemen tarapa iberdiler. Amma Hazreti Abu Musa Aş'ari razyýallahu taala anhuny pygamberlerimiz Ýemeniň maşryky taraplaryna iberdi we Hazreti Muaz razyýallahu taala anhuny Ýemeniň magribi tarapy ki Adn we Jenup diýurty şol mantykalarga Pygamber sallallahu aleýhi we sellem iberdi. Ki bularga pygamberlerimiz emretdiler ki, sizler Baryňlar, täze musulman bolan musulmanlarga ahlak bilen, beşaret-u hoşhabarlyk bilen, nerimlik-u, ra'fat-u, rahmat-u, mähribanlyk bilen bularga Kuran-u hadysy tagzym beriň diýdi. We bulary tergib-u teşwik beriňler. Beşşira we la tuneffira, ýessira we la tuassira. Eý meniň iki sahabam, sizler men tarapdan namaýanda bolup, men tarapdan muallim bolup, Kuran we hadysy talim bergüçi bolup, mantyka Ýemenge barsaňyz, beşşira, kowumlara hoş habarlyk beriň. Olarga teşwik we targyp beriňler. We la tunaffira, olary nefret etdirmäňler. We olaryň janyna deger ýanak gaty gepleri aýdyp, olary Yslamdan, Kurandan mutaneffir etdirmäňler, betbinlik etdirmäňler. Ýessira we olarga asanlyk muamele ediňler. We la tuassira we olary kyn tutmaňlar, muşkil tutmaňlar diýdi. Malum boldy ki bir dawatgeriň bir kowmuň rahnama u pişwa u muktadasynyň bir kowmuň moýsefidiniň bir kowmuň reis u arbabynyň bir kowmuň mes'ulynyň wezipesi, wajibi we lazimesi şul ki, olaryny haýyr işe başgarmaly we ýaramaz işlerden gaýtarmaly, emri bil maruf nehi anil münker etmeli, beşaret we hoş habarlyk bermeli we Asançylyk etmeli, muşkultaraşlyk etmeli däl, muşkulat icat etmeli däl, tafrika we tenazu icat etmeli däl, musalihat amiz tarykada, yhlas bilen, lillahiýet bilen, ittifak we ittihatlyk bilen berhurd we raftar etmeli ekeni. We hemçinan Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sene 10-njy hijride Jemadil Ula aýynda Hazreti Halid ibn Walid radıyallahu taala anhuga bir jemaat nefer berip, bularyny bir seriye gurşap, Nejran diýen mantykanyň etraf we aknaflaryna, girdinawahilerine iberdiler. We Hazreti Halid ibn Walid radıyallahu ta'ala anhuga Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nesihat etdiler we aýtdylar ki, Sen haýsy mantyga kyg barsaň, häli musulman bolmadyk bolsa, olara owwal bilen üç mertebe islamga tarap dawat berginiň diýdi. Subhanallah. Garaň, nepbela mähribanlyk, nepbela şefakat, rehimdillik, üç mertebe olary dini islamga tarap dawat berginiň. Eger Olar musulman bolsalar, iman getirseler, sen olaryň imanu islamyny kabul etginiň, onda olarga muşkutaraşlyk edip, olaryň mukabylasyna uruşmagynyň we eger musulman bolmaklykdan äraz etse, Onda Sen olaryň mukabylynda durup, Allah Taalanyň ýolunda jihad etginiň we olar bilen kytal etginiň, taýyn ki olaryň özi Islamga öz gerdenlerini ham edinçä diýdi. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu öz askerleri öz neferleri bilen Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň aýdan mantykalaryna Nejranga bardy. We baryp Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem olaryň ýaşulularyny, moýsefitlerini we ammaýy kowumlaryny jemläp Islamga tarap dawat berdi. Wagty ki bularyň özi Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhunyň dawatlaryny eşitdiler. Biduni çunu çara sam'an we taatan bular İslamy kabul edip musulman boldular. Subhanallah diýin bawazy bilen. Hemmesi musulman boldy. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu öz neferleri bilen bir näçe gün şu ýerde ikamet etdiler we bularga namazu, roza zekat, faraiz we ahkam islamy talim berdiler. We Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemge bir mektup ýazyp iberdiler we aýtdylar ki, Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem Haýsy mantyga, haýsy mantykaýy siz meni iberipdiňiz? Bul mantyka gelip men islamga dawat berdim, bular biduni çunu çara hemmesi musulman bolup, iman we islamy kabul etdiler we men bularga bir näçe günläp Kuran we hadysy, mesail-i şer'iýany bularga talim berip otyryn, men indi näme edeýin diýip pygamberlerimize habar iberdiler. Wagty ki Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu ta'ala anhu'nun mektubu yetişti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cevabında yazdılar ki Necran diyen mantıkanın Beni Haris bin Ka'b diyen kabilesi var. Şol kabilanın bir cemaat namaýandalaryny alyp Meniň ýanyma gelginiň diýdi. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu kabile-i Beni Haris'in namaýandalaryny alyp Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna geldiler. Wagty ki bularyň özi Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme mulakat etdi. Pygamberlerimize duşdular. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem bularga tergib we teşwik berip, ahkamy İslamy bularga talim berenden soň, bularyň özi Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň ijazalary bilen wafat Hijran tarapga hareket etdiler. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem gitjek billasynda bul kowmuň üstüne Kaýs ibn Hasan radıyallahu taala anhuny serdar mukarrer etdi ki, şul sizleriň emiriňiz, serdaryňyz, sizler kowmuň we sizler şundan itaat ediňler we men tarapdan şul sizlerge emir mukarrer boldy diýip, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kaýs ibn Hasan radıyallahu taala anhu olarga emir mukarrer etdi. We bular hereket edenden soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem faraizu, sünnetleru, ahkamy islamny talim bermeklik üçin we hamçynan sadakatlary, zekat we uşurlary wusul etmeklik üçin namaýanda amil, dawatger mukarrer edip Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Amr ibn Hazm radıyallahu taala anhuny bularga iberdi. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Amr ibn Hazm radıyallahu taala anhuny bularga iberjek pillasynda olaryň eline bir ferman ýazyp berdiler. Bu fermanda bir azyrak bularga nesihatlar bardy. Ki munuň hulasasy şuldy ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Bismillahirrahmanirrahim tahrir edenden soň aýtdylar ki, Haza minallahi we rasulihi li Amr ibn Hazm. Mana şol fermanyň özi, şul mektubyň özi Allah we onuň Resuly tarapdan Amr ibn Hazmga we Amr ibn Hazmyň barjak mantykasyndaky kowumlarga bir ferman we bir tahrir bir mektubnama diýip şo diýdiler. Soň aýtdylar ki, Allah we onuň Resuly tarapdan ferman berilýär ki, Ýa eýýuhellezine amanu awfu bil uqud. Eý musulmanlar, sizler öz wadalaryňyza wepa ediňler. Öz ähtleriňize wepa ediňler. Allah subhanahu wa taalaň fermany bol we şonuň şekili onuň Resulynyň hem fermany diýdi. We soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem aýtdylar ki, Amuruhu bi takwallahi fi amrihi kulli. Men öz amylyma, öz namaýandama Amr ibn Hazmga meniň özüm emr etýärin bi takwallahi taala Allah tagaladan gorkmaklyga, takwalyk ihtiýar etmeklige, kowumyň üstüne emir bolan tyllasynda, kowumyň üstüne hökümran bolan tyllasynda, kowumyň üstüne namaýanda bolan tyllasynda men emr etdim ki, takwalyk etmeklige, fi amrihi kullihi hemme işlerini enjam bermeklikde. Fe innallaha ma'allezine ittakaw. Bişek Allah subhanahu we taalanyň özi perhizgarlar bilen, takwalyk etgüçiler bilendir. Wellezine hum muhsinun. Ol adamlar bilendir ki, olaryň özi ýagşy işleri enjam berýän bolsalar. Haýyr işleri, taat we ybadatlary, diniň hyzmatyny, kowumyň, milletiň hyzmatyny enjam berýän adamlar bilen Allah subhanahu we taala olar bilen biledir. Dünýäde her halatda, her lahzada Allah subhanahu we taala olaryň nusrat we mededini etmeli, olarga himaýat etmeli, olaryň dualaryny kabul etmeli, olary maksat-u myratlaryna ýetişdirmeli. Her kimiki haýyrhahy kowum bolsa, Her kimiki hadymy kowum bolsa we her kimiki muhlisi kowum bolsa, Allah subhanahu wa taala olar bilen biledir diýip şöyle. Bu aýat-y şerifany tilawat etdiler. We soň aýtdylar ki, "Wa amuruhu en ya'khudha bil hakki kama amarahu Allah." Men emr etýän Amr ibn Hazmga haky mahkam tutsun diýdi. Haky mahkam tutmaklyga, hakdan difa etmeklige men emr etýärin diýdi. Malum boldy ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem wagty ki öz namaýandasyna takwalygy emr etýär, öz namaýandasyna haýyrhalygy emr etýär we öz namaýandasyna haky mahkam tutmaklygy emr etýär. Malum bolýar ki, her kimi ki Kowum tarapdan namaýanda diklense, kowum tarapdan emir diklense, kowum tarapdan onuň özi reisi kowum bolsa, moýsefidi kowum bolsa, serdary kowum bolsa, rahy takwany ihtiýar etmeli eken bu Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň fermany. Takwalyk bilen hyzmat etmeli. Perhizgarlyk bilen hyzmat etmeli. Hyýanat etmeli däl. Tereziniň agyr pellesine münmeli däl. Suw laýlap balyk tutmaly däl. Merdimiň içinde teşennüju, tanazu, ihtilaf we iftirak taşlamaly däl. Sulh getirmeli. Ittifak we ittihatlyk berkarar etmeli. Tamamy fitne we fasadyň mukabalasynda istadalyk etmeli. Tamamy af'aly hasenelerini we kary haýyrlaryny kowumyň içinde ijat etmeli. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Rahy takwalyk ihtiýar etmeli we hak ýoly mahkem tutmaly. Pygamberimiz aýtdylar ki, "Wa ayyubashshiran nasa bil haýr." Men emr etýärin öz namaýandama, kowumyň içine barandan soň kowumlarga haýyr bilen beşarat berse diýdi. Haýyr bilen beşarat berse, ýagşy işlere kowumlar baş galsa we aýtsa ki, sizlerge hoş habarlyk bar. Sizler mesjide hyzmat etseňiz, Medresä himaýat etseňiz, tulaba we hafizi Kuranlarga nusrat etseňiz, jany we maly kömek etseňiz, sizlerge beşarat bar Allah subhanahu we taala tarapdan. Sizlerge kamýaplyk bar. Sizlerge dünýä we ahyratyň izzet we abroýy, haýr we bereketi bar diýip kowumlarga beşarat bermeli. We ýa'murahum bihi. Olary haýyr işlere tarap emr etmeli. Haýyr işlere tarap emr etmeli. We yualliman nasal Kur'an. Merdimlerge Kur'an talim bermeli. Kur'an eger özi talim berip bilmese, Merdimiň Kuran talim almaklygyna zemine musaid etmeli. Medreseleri, ussatlary ikmalat etmeli. Kuranyň merkezlerine himaýat etmeli, ikmalat etmeli. We yufaqqihahum fihi Kuran barada Kuranyň mesaillerini onlara talim bermeli. We yenhan nasa we merdimleri nehy etmeli ýaramaz işlerden. Fela yemassel Kur'ana insanu illa we huwa tahirun. Pes misas etmesen, hiç bir insanyň özi Kur'an'a meger derhal ki onuň özi taharetli bolsa, pakize bolsa. Ve yuhbirun nasa billezî lehum vellezî aleyhim. Ve merdimlerge Peygamberlerimiz aýtdy ki, meniň namaýandam Amr ibn Hazm we şonuň şekilli ta kyýamata geljek her bir namaýandalyga munuň özi sabakdy. Ol merdimlerge habar bersin, billezî lehum ol işleri ki kowumyň haýryna tamam bolýar. Kowumyň haýryna tamam boljak işlerden olarga habar bersin. O kowumlar! Mesjide kömek etseňiz haýryňyza tamam bolmaly. Ittifak we ittihad bolsaňyz haýryňyza tamam bolmaly. Medresä kömek etseňiz haýryňyza tamam bolmaly. Emiriňize, mes'uly mantykaňyza itaat etseňiz haýryňyza tamam bolmaly. We her ol kary haýyrlary ki kowumyň haýryna tamam bolar ýanak bolsa ony kowumlarga aýdyp bermeli diýdi. We her ol işleri ki kowumyň zararyna tamam bolar ýanak bolsa ol işlerden kowumlary gaýtarmaly. We ýelinu lin-nasi fil hakky Haky beýan etmeklikde, hakdan difa etmeklikde nermlik ihtiýar etmeli diýdi. Teşennuju, zulumdan iş almaly däl. We ýeşteddu aleýhim fi zulum. Amma zulum barada gaty durmaly diýdi. Kowumyň içinde haýsy bir zalym bar bolsa, haýsy bir doganyň özi bir doganyna zulum etýän bolsa, haýsy bir baýyň özi garyba zulum etýän bolsa, haýsy bir Daýaw, bakuwwat pahlawanyň özi bir zaýyfa zulum etgen bolsa, haýsy bir hemsaýanyň özi hemsaýa zulum etgen bolsa, zalymyň mukabalasyna kowumyň moýsefidi mähkem durmaly. Zalymy gaýtarmaly. Mazlumdan difa etmeli. Mazluma himaýat etmeli. Her kimi ki Allah we onuň Resulyna namaýanda boljak bolsa, Fe innallaha kerraha zulma we neha anhu. Pygamberimiz aýtdylar ki, Allah subhanahu we taala zulmy zulmy haram karar berdi. Zulmy najaiz karar berdi. We zulumdan Musalmanlary gaýtardy diýdi Allah subhanahu we taalanyň özi. Şol jähetden ki her kim zulm etjek bolsa kowumyň içinde zalymlyk etjek bolsa haýsy biriniň hakyna, haýsy biriniň malyna inagasynyň, hemsaýanyň, kowmy garyndaşynyň, musalmanyň hakyna zulm etjek bolsa kowumyň namaýandasy, kowumyň moýsefidiniň mes'uliýeti onuň gerdenine lazymy wejibesi ki zalymy zulumdan gaýtarmaly. Zalymyň mukabylasynda durmaly. Mazlumdan himaýat we hemkarlyk etmeli. Her kimi ki Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge ummat boljak bolsa, pygamberlerimiziň namaýandasy boljak bolsa, dünýä we ahyretiň izzet we abru we kamýaplygyny kesp etjek bolsa. Fakala, pes pygamberlerimiz aýtdy ki, Ala la'natullahi ala zalimin. Habardar boluň, o merdimler! Allah subhanahu we taalanyň lanaty bardyr zalymlaryň üstüne. Her kimi ki inagasyna zulm etse, mirasy haklary barabar taksym etmese, güzerany aýran pillasynda maly barabar taksym etmese, Güzerany bile pyllasynda adalat etmese, inagasyna zulm etse, hemsaýasyna zulm etse we şonuň şekilde muamele we muaşere edýän muamelegerlerine zulm etse, garyplara zulm etse, Perwerdigarymyz öz Kelam Mukaddesinde eýlan etýär ki, habardar boluň, o zalymlar! Ala, habardar boluň, o zalymlar, la'natullahi ala zalimin. Allah Taalanyň dawamy la'naty ýagar bul dünýewi zindeliginde zalymyň üstüne. Her kim ki Allahnyň la'natyna giriftar bolsa, ol kamýaplygyň ýüzüni görmeýär. Allah nejat bersin, amin diýiň bawazy bilen. Şol jihetden zulumdan ijtinap etmeli ekeni. Zulumdan parhiz etmeli ekeni. We her kimi ki serberahi kowum bolsa, zalymyň elinden tartyp, zulumdan gaýtarmaly. Zalymy tahdid etmeli. Zalymy şikence etmeli. Zalymy nahy etmeli we mazlumdan difa etmeli eken. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. We soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, "Ve yubashshiran nasa bil janna." Meniň namaýandam Allah subhanahu wa taala bendelerine jennet bile beşaret bersin diýdi. We bi amaliha jennetiň amallaryny olara aýdyp bersin diýdi. We yunziran nasan nara merdimleri dozahyň odundan gorkuzsyn diýdi. Bul moýsefidiň namaýanda kowumyň wezipesi ekeni, merdimiň ýadyna dozahy düşürmeli, merdimiň ýadyna jenneti düşürmeli, ahyreti merdimiň ýadyna düşürmeli, jennete beşaret bermeli. Ýagşy amallar etseňiz, baş wagt namaz, taat we ybadatlar enjam berseňiz jennete bararsyňyz. We ýaramaz amallary enjam etseňiz dowzaha bararsyňyz. Dowzahdan gorkuzmaly. We amaliha we dowzahyň amallary bar. Günalar, haram, süýthorluk, humar, zina, şerap, tamamy fysky-fujurlyklardan ki dowzaha dahyl etýär. Ynsanyň, musulmanyň dowzaha dahyl bolmaklygyna sebäp bolýar. O zatlardan merdimi gaýtarmaly, habardar etmeli. We hemçinan hajyň faraizlerini merdimlerge talim bermeli. We hajy farz, hajy umrany merdimlerge düşündirmeli. We şonuň şekilde awratlary ýapmaklyga merdimleri emr etmeli. Awratlaryny açyk gezişlikden merdimleri gaýtarmaly. We şonuň şekilde merdimleriň ortasynda eger kowumperestlik bolup uruş tapylsa, Inagaperestlik bolup uruş tapylsa, bul pelany kowum, bul pelany kowum ortalygynda uruş tapylsa, kabail we aşaýyrga tarap dawat berip birek-biregine naittifaklyk ortalarynda tapylsa, olary naittifaklyklardan gaýtarmaly, hemmesini dogan-dogan etmeklige köşüş etmeli, ittifak we ittihatlyk berkarar etmeli we şonuň şekilde her kimiki kowumperestlik edip uruşsa, onuň mukabylasynda durmaly we ony gaýtarmaly, men etmeli diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Bul mektubynda fermannamasynda ýazdylar, Hatta takuna da'wahum ilallahi wahdahu la şerike lehu, hatdaýynki hemme kowumlaryň gyşlakdaky merdimleriň bularyň çagyrýan zady Allah subhanahu we taalaga tarap bolynçan, ittifakly we itaatly orta gelinçan we şonuň şekilli Kowumyň namaýandasy emr etmeli kowumlaryga bi isbagil wuzu, täreti ýahşyjalap etmeklik bilen, ýüzlerini seýläp ýuwmaklyk bilen we ellerini, aýaklaryny seýläp ýuwmaklyga, täreti çala etmäň diýip kowumlara emr etmeli ekeni. Kowumyň namaýandalary we kowumyň mes'ullary we hemçinan namaz seýläp okymaklyga. Ah! Wa amru bis salati li waqtiha, namazy wagtynda okymaklyga emr etmeli, we itmamir rukui we sujudi wal huşu, rukularyny we seždelerini jaýy-jaýynda huşu-huzu bilen ada etmeklige emr etmeli we şonuň şekil namazy wagtlarynda okymaklyga emr etmeli, namazy biwagt okymaklykdan gaýtarmaly, namazyň wagty dahyl bolmazdan owal okysalar gyssanşyp, ýa namazyň wagty ötenden soň okysalar, ol namazy kabyly kabul bolmaýar, ondan gaýtarmaly we hemçinan Zekatlaryny wagtynda ada etmeklige, uşurlaryny wagtynda bermeklige emr etmeli. We şonuň şekilde Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Amr ibn Hazm radıyallahu anhuga köp belan şeriatyň ahkamlaryny tahrir edip, mektub edip, ferman suratynda ýazyp bularyň ellerine berip, bularyny Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Nejran mantykaga iberdiler we bular o ýere baryp, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň fermanyna mutabyk amal etdiler. Islam baýragy serbulant boldy. Dini islam neşr işaat bolup, islam pişraft etdi. We şonuň şekilde Hazreti Ali radıyallahu taala anhuny Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Ýemen tarapga Sene onunjy hijride Ramazan aýynda pygamberlerimiz iberipdiler. 300 nefer musalla, mujahidler bilen Ýemen tarapa iberipdi. We pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali karramallahu wejahunyň kellelerine öz mübarek ellerinden selle orap berdiler. We Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, meniň syda aýdan mantykama bargynyň, olara owal islamga dawat berginiň, eger musalmançylygy olaryň özi kabul etseler, onda musalmanlaryň näme hakyky bar, olarga şoruň şorakam hak-hukuklaryny olaryň ada etginiň, eger olarynyň özi musulmançylyk kabul etmeseler we olarynyň özi uruş etmeklige, mukabyl etmeklige taýýar bolsalar, onda Allanyň ýolunda seniň özüň jihad etginiň. Mukabele etginiň diýdi. Hazreti Ali radıyallahu anhu baryp bir azraklary bularyň öz tawan. Bularynyň özi iman getirdiler, hoşba-hoşyn iman getirdiler we bir azraklar uruşdylar. Hazreti Ali razyýallahu anh olaryň mukabalasyna durup jihad etdi we olaryň üstüne Allah subhanahu wa taala musulmanlara, sahabalara fathu nusrat we kamýaplyk berip, bular kamýap boldular. Kafirler serkup boldy we bir azrak mantykalardan mal ganymatlar hasyl boldy. Hazreti Ali karramallahu wejahu mal ganymatlar jemläp, bularyň humsuny çykaryp, galanlaryny müjahitlere, ganymynlara taksym edip oturan wagtynda Hazreti Ali karramallahu wejhu habar berdi ki, Pygamberlerimiz hajjatul widaga gidip barýar. Pygamberlerimiz haja gidip barýar. Bu habary eşidenden soň Hazreti Ali radiyallahu anh öz jaýyna ýene bir nefer namaýanda mukarrar edip, bularyň öz tizlik bilen gaýtdylar. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem hereket eden pillesi ýolda Pygamberlerimize duşup, Pygamber sallallahu aleyhi we sellem bilen bile haja gaýtdylar we Pygamberlerimiziň ahyry hajlary tiki şol hajjatul wida ki munuň tefsiri wakasy inşallah aýanda mejlisde huzurlaryňyzda beýan bolar. Ana bu wakalardan Bul Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabai kiramlaryň syrat we sawanihu zindeginamalaryndan kema hakkuhu sabak alyp, öz zindegimizi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň we sahabai kiramlaryň mübarek zinderklerine mutabyk aýlandyrsak inşaallahul aziz dünýä we ahyretde bizlerge kamýaplyk, muwaffakyýet we sarparazlyk nesip bolmaly. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleýna inneke entet tawwabur rahim. Wa sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ejmain bi rahmetike ya arhamar rahimin.